Ýady öçürmek mümkin bolsa, geçmişde käbir wakaların galdyran ýerlerini ýadyňyzdan çykarmak islersiňizmi? Ýa-da tersine, käbir zatlaryny ýatdan çykarmazlyk we ýatdan çykarylan ýatlamalary ýatlap bilmek näýelek bolardy? Kaliforniya Üniversitetiniň San Diego Lukmançylyk mekdebiniň neurologiya gözlegçileri saçanlaryň ýadyny düýünden ýok eden soň dikeltmeye başardylar. Nature jurnalynda çap edilen gözlegleriň netijesi ilkinjidigini belleýär. Hünärmenler ilkinji gelek, öýjükleri sinapslar bilen beynimizdäki nerw öýjükleriň arasyndaky baglanşygy höweslendirip, pozon ýadyny dikeltdiler. Nerw öýjüklerine ulanylýan optik gyjyndyrma ýagdaýa baglylykda nerw öýjükleriniň arasyndaky baglanşygy güýçlendirýär ýa-da gowşadýar. Şeýlelik bilen neuroilmi işgärleriň saçanlarda döreden ýady dolu ýok edilenden soň dikeldilip bilinär. Gözlegçiler genetik taýdan döredilen sıçanlaryň beýnisindäki ýagtylygy duýgur bolmak üçin optik höweslendirilenden soň şol wagtyň özünde haýwanlaryň aýaklaryny elektrik togunyň urmagyna amal aşyrdylar. Wagtyň geçmegi bilen sıçanlar optik nerw stimullaryny agry bilen baglanşdyrmagy öwrendiler we nerw öýjükleri gyjyndyrylan badyna awtomatik usulda gorkyny we howlukmaç hereketler görkezip başladylar. Geçirilen derňewler optik stimulenen nerw öýjükleriniň baglanşyklarynyň güýçlenýändigini görkezýän himik üýtgeşmeleri görkezýärdi. Gözlegiň indik tapyrynda hünärmenler şol bir nerw öýjügine optik signallary ýygy-ýygydan iýerip ýadyny pozýarlar. Bu ýerdäki maksat saçanlaryň nerw gyjyndyrmalary bilen özlerini alyp barışyny ýatdan çykartmakdy. Netijede gyjyndyrdy bilen baglanşykly we agra sebäpli saçanlaryň ýady öçürildi. Gözlegiň iň täsirli tarapy ýitirilen ýadyň dikeldilmegi bolup biler. Gözlegçiler şol bir nerw öýjüklerini ýady awatlamak üçin optik signallar bilen ýygy-ýygydan höweslendirilende ýitirilen ýadyň gaýtadan dikeldilendigini gördüler. Sıçanlar gyjyndyrmanyň asal signal güýjüni duşunda ozal döreden adaty gorky häsiýetini görkezip başladylar. Bu amalda sıçanlaryň aýagyna elektrik togunyň urulmandygy aýdylýar. Beynimizdäki sinaps sevitlerinde ulanylýan pes we ýokary ýygylykly gyjyndyrjylar nerw öýjükleriniň arasyndaky baglanşygy gowşatdy ýa-da berkitdi. Saçanlaryň ilki gorkmagyna, soň bolsa gorkmazlygyna sebäp boldy. Bu gözlegiň netijelerini klinik tejribede nädip ulanyp bolar? Alzheimer keseliniň üstünde güýçli işleýän gözleg topary, şeýle hastalaryň beýnisinde ýygnaýan belok görünüşi bolan beta amiloid peptit biohimiki maddanyň pes ýygylykly optik simulatorlary ýaly nerw baglanşyklaryň gowşaýandygyny we ýadyň ýitmegine sebäp bolýandygyny ma'lum etdi. Nerw baglanşyklaryň gowşajan prosesi tersini almagy başaran gözlegçiler bu usul bilen Alzheimer hastalarynda beta amiloid peptit täsirine garşy durup biljekdigini ýaýarlar. Dünýäde 30 milyondan gowrak Alzheimer hastasynyň bardygy çak edilýär. Neuroilmi işgärleriň ýatdan çykarmak we demansiýaly käbir keselleri bejermek üçin geçiren barlaglary her gün täze umit döretýär.